Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin Belgrada bardy. Ol Serbiýanyň paýtagtynyň natsistlerden azad edilmeginiň 70 ýyllygyna gatnaşdy. Günwatar Serbiýany Russiýa garşy sanksiýalara goşulmaga çağırýar. Rusiýanyň Kırgyzstanyňky elçisi Bişkekde Putiniň ady bilen açylan piwahanyň ýapylmagyny ýa-da başgaça atlandyrylmagyny sorady. Elçi egerde piwahany Boris Yeltsin diýilip atlandyrylsa, onda hiç ýyly meseleniň bolmajakdygyny aýtdy. Kabulda aktivistler prezident Ashraf Ghani'ye çağırış edip korrupsiýa daxyly bolan resmiýlere garşy görüşmäge çağırdylar. Ghani özüniň saýlaw kampaniýasynda paraxorluğa garşy çykjakdygyny söz beripdi. Korrupsiýanyň derejesine gödekçilik edýän Transparency International guramasy özüniň geçen ýyl kasabatyny Uwansany paraxorlugyň derejesi boýunça 3-nji orunda ýerleşdiripdi. Siz Azatlyk radiosynyň şu täzelikleri bilen tanyş bolňyz.